Amin. Hajy Bäherken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. La ilahe. Allahümme Rabbena atina fid dunya. Amin. Merhamet. Kabul. Amin. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu Ya la beda'ate fasada ve hayde fasada rusumate fasatten bilen necat ber ya Rabbi. Bi hurmeti seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ela hak özüň izhar et ya Allah. Hak pesendi, hak talebi özüň bizim vücudumuzda döret ya Rabbi kerim. Ya Allahu anna Muhammeden ma huve ahluhu bi rahmetik. Olur Hajy Başla. Ýaradan ýeke bir Hudaýyň ady bilen Essalawmaleýkim hormatly ildeşler. Men donym bilen. Musulman doganlar bilşimiz ýaly ine biz şu gün şeýle bir mübarek ýerde ýerleşip iki sany türkmen sähramyzyň belli ahunlary bilen şol sandan ine ahun Muhammetjan ahun Bäherke Ebu Elýas ady bilen ine internet sahypalarynda-da onuň weblagy zady bardyr bilýänsiňiz. Ine bu tarapdan Ahun Abdylla Ahun Merdany Mufti Abdylla ady bilen türkmen sährasynda ýörgünli zähmet çekip gezip ýörler. Ine bu gün birnäçe meseleler hakda ine munazara şeýle teşkil berdik. Belkem inşallah açyklanmaly gürrüňler şeýle delil bilen bir gowy adresler bilen ine subutlansyn. Taryh boýunça munazaralar dürli mazmunlarda, ylaýta-da ylmy, agydasy, ijtimaýy we beýleki mazmunlarda munazaralar bolup dur. Kuranda-da köp munazaralar agzalyp geçipdir. Şol sandan ine perişdeler özleri munazara edipdirler. Eblis Hudaý Tagala bilen munazara edipdir. Şeýle-de Hezreti Ibrahim Nemrut bilen munazara edipdirler. Munazara mämulan taryhda, dinde, Kuranda bar zat. Ine munazara parsça manysyny agzasak, parsçalar jedal, jedelleşip, biri-birine sorag berip jogap almaklyk manyny açyklapdyr. Emma iňlis dilinde munazarany iki taraplaýyn ruderru gowy edip bir gürrüň edip, şeýle deliller bilen gowy öz aýtýan keplerini ýerine oturdyp-da iki tarapa düşündirmek bilen munazara aýdylýar, edilýär. Ine şoňa görä ine biz bu gün ýene minnetdarlyk bildirýäris Hajapullardan zähmet çekip gelipdirler. Bitin türkmen sähramyzda hökmän bi wideony gözläp tomaşa edip oturan adamlarymyz kändir. Belkem şu günki ine agzalyp goraljak meseleler belkem inşallah bitin diňleýji we tomaşaçy doganlarymyzyň tarapyndan özleri gazamet edip netije alsynlar. Ine men her zatdan ozal Hajapullardan haýyş etýärin bir bäş dagyga on dagygalykda öz özleri hakynda özüni tanytsyn şeýle-de ine alyp barýan ugurlarynda öz agydeti meselelerde ýa her ugurda ine özüni bir aýdamaga sözi bar bolsa açyklap bersin. Ilki bilen men maslahat bolsa ine Muhammetjan ahun Bäherkeden haýyş edýärin ine özüni şeýle bir dolurak suratda tanytsyn ylaýtada ine şu günki şeýle gelmek we näme mowzuk agtaryljak barada hem inşallah gürrüň bolsa aýdyp bersinler. Hajy ahun gullugyňyzda. Elbetde Hajy ahun Arkadan ejaza. Ejaza hoş geldiň. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdu li walihi we salatu ala nebihi we ala alihi we ashabihi el muteeddebine bi edabih. Amma ba'd. Hormatly musulman doganlarym, Görüp durşuňyz ýaly, biz iki dogan, iki musulman dogan dini agydati meselelerde gürrüň etmeklik orta geldik. Bi jelese, bi mähfel, bi jelese beter erzişli jelese elim gürrüňi bolup dur. Hudaýyň ýanynda, pygamberiň ýanynda beter erzişi kändir. Mahsusen şu zamanada ki din garyp bolup dur, natanyş bolup dur. Milletimiz köplenç dinden, imandan, zerurlyýaty dinisini bilmän duran zamanynda biz şu dini şu milletiň arasynda gelip gürrüň etjek bolýas, merdim, merdimden çyl täfim etjek bolýas. Azajyk bir indi şu taýda bir mowzugymyzy belli edeýli. Boljak gürrüň üç mowzuda Boljak bir mowzu semaý emwat ýäni ölüler eşdýämi ähli gubur gabrystana zyýarata gidilýä. Essalamu aleýkum ýa ehlel kubur diýilýä. Aýa şolaň şuury, derki bamy, eşdýämi biziň ähli sünnet, hanefi mezhepde agydamyz şo babatda näjire? Ýene-de öwlüýalar, orafalar pygamberiň özüni daşdan çagyryp bolýamy, daşdan çagyrsak eşdýämi, nidaýy gaýyp diýilýä. Ondan soňra ýene bir gürrüň bar. Şu şu wagtlam agyrrak gürrüň, agyrrak mesele bolsa-da biz kitaplardan gören zadymyzy aýtjak. Ve mentagada meň şu bende-i hagyryň bilen hem agyda ahunlardan-da muarrifi etjek, o-da pygamberiň ruhanyýeti hemme ýerde ba diýilýän gürrüň. We her an biziň ahwalymyzdan zadymyzdan habar ba diýilýän gürrüň. Öz serfen bidin meň nezeri şahsymda beýleki ussatlardan at tutarys, ussat Teňli ýanak, ussat Abidi ýalak, olar-da men bilen hem agyda diýip aýdaryn. Ondan soňra-da fukahalarymyzdan, mufessirlerden şi mefhumy yşarat etýän kitaplardan-da getirip orta oklarys. Meň mukaddemämi şada gutarýan. Salamat bol. Indi söz nobatyny ilkinji maýda diýip etmek üçin Ahun Abdylla Ahun Merdani. Ýaňky ygtyýary mygtyýary. Mufti Abdylla söz sen bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kafa ve salatu ve selamu ala nebiyyihil Mustafa ve aminihi ala vahyis sema. Ve men bihadihim iqtada ve ala atharihim iqtafa minel mufassirin vel muhaddisin vel fukaha ila yevmil ceza. Amma ba'du. Sözüň gysgasy Şon bir bu mukaddeme tefsili gürrüň öwde geljek. Bir öwünçäk boljak bähsiň hakynda bir az öz etigadymyz aýtmak ýadymda bar. Hemmesinden öwünçäk şu gürrüň ki biz Hanefi mezhep. Inşallah her bir delili äkelsek-de Hanefi mezhebiň kitaplaryndan getireris. Şon Hanefi mezhep bir meýary ki hiç kim üstünde ihtilafy ýok. Iki farikde şuny kabul edýär. O-da Hanefi mezhep diýip gelip otyr ştada, men-de Hanefi mezhep diýip gelip otyr. Ýöne bir ýarymy suwa tafahum aramyzda bar, şu suwa tafahum red etjek. Hudaý nekerde maksat bidä ki, men Muhammet jan ahun ýere sokaýyn ýa o Muhammet jan ahun gelip meni ýere soksun, mundan maksat şu dä. Belki maksat şi ki, eger Hudaý nekerde men ýalňyş bolsam, men ştada toba edeýin. Eger Muhammetjan ahun ýalňyşýan bolsa, onuň özi bilýär, o-da özi toba etsin. Biz hak talap etdik, hak talap eden üçin geldik şda. Bir şi ki biz Hanefi mezhep. We biz Hanefi mezhepden çykmaly däl. Biýa bir gürrüň. Indi keramat awliýaň hakyndaky bir mowzuý ki şoň üstünde bahs boljak. Biziň şu etigadymyz bar, biziň akyda fiqh kitaplarymyzda gelýär ki, keramat awliýa hak. Allama Taftazaýy-da Şerh Akaýydy ki biz hüjrede okutýak özümiz, şonda-da getiripdir. Keramatül awliýaýy hakkun. Tamamy fykhy fykhy kitaplarda-da gelýär şi. We akidesi kitaplarda gelýär. Keramaty awliýanyň haklygynda hiç bir dawamyz ýok. Emma aýa şi keramat sader bolýar, weliniň şonda ihtila şonda ihtiýary barmy ýa ýokmy? Şuň üstünde men ahun ikimiziň ihtilafymyz bar. Ahun diýýär suduryna diýýär öz şeýlemi ahun? Ýok. Şol özi sadyr bolmaklygyna diýýär öz ygtyýary bar diýýär. Halan muwasynda diýýär keramaty sadyr edip bilýäň diýýär. Şeýlemi ahun sen? Bak. Kast niýet edip bilýär. Ýa ýok indi kast ki her her kim edýär. Meselem sen otada bir Hop hawa. Indi aýtjak bolýanym şi Bir Muhammet nazarymyz bar şoň üstünde. Muhammet jan ahun behleken aýtşy Keramaty owliýa, o-da hak bilýär, men-de hak bilýärin. Bu mowzuý ittifagymyz. Emma mowzuý ihtilafymyz şi ki, men düşünişim elbetde. Muhammet jan ahun aýtýar ki, halan mugasy öz kasty-eradasy bilen keramat zahyr edip bilýär diýýär. Biz aýtýak halan mugasynda öz kasty-eradasy bilen keramat zahyr edip bilmeýär diýýär. Men düşünişim dogry dälmi Hazrat ahun? Seň nazaryň şol, hawa. Işte men açyklaryn. Hop bolýar-da. Birde indi, birde ikilenji boljak bähs şi, nedaýy gaýyp, aýa biz daşdan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi çagyrsak, owliýaýy kiram çagyrsak, ondan soňra bar şoň bilen sulahany çagyrsak, aýa şolar eşidip-de biziň dadymyza ýetişýärmi, biziň muşkilimizi hal edip bilýärmi? Biziň etigadymyz şi. Öwünçäge muň içinde özi sema amwat diýip-de bir gürrüň bar. Aýa öli eşidýärmi? Öli eşitmeýärmi? Muň üstünde sahabaň zamanyndan ta şu wagta çenli ihtilaf bar. Hatda sahabalaryň öz arasynda bir guruh sahaba Hazreti Aişe razyýallahu taala anha diýýär bir öli eşidenok diýýär. We ýene gapdalynda bir ýarym sahabalar-da bar. Hazreti Omar razyýallahu anhu diýýär, Kalyba Bedriň wakasyny getirýär. Ibn Omar razyýallahu anhu bir ýarym sahabalar eşitýär diýýär. Abdullah, bir jelese. Hulasy kelam öz nezeriň feýlen aýt, juzýatyna girersiň. Şi indi şi ihtilafy ki şo zaman kabul etýär. Şol zamanda, şo zamanda şi ihtilaf barmyşdyk. Şi ihtilaf häzir-de bar we şi ihtilaf kyýamata deň boljak. Ýöne biz öz nezere şahsymyz şi ki öli eşitýär. We öli ýöne fat gabyryň ýanynda eşidýär. Biziň etigadymyz şi ki öli daşdan eşidip bilmeýär. We şoňa görä-de öz delilimiz öwrekde aýdarsyk. Bi bir gürrüň. Indi baraky daşdan çagyrmaklygyň gürrüňi. Hawa. Indi bar ýene bir gürrüň bar ki aýa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýaň Muhammed Ahun aýtdy ki biz ruhaniýeti Rasulullah diýdi, solaha diýdi, hemme ýerde bar diýip aýtdyň şeýlemi? Ki ruhanyýeti beren özi hazyr bolýar, nazyr bolýar diýdiň. Biziň amalymyza nazar diýdiň. Hatda weblagyň içine-de eşare näme biýanky Teňlahunyň saýtyna adres berdiň. Küştade bar ahy, kim mola zat biýanky Teňlahun taksirde. Dogrudyr. Sen aýtmadan hulasa öz nazaryn aýt. Ýok, aýtjak bolýanym, şoňa garşy sen şoňa adres berdiň-de. Hawa. We hatda bir ýarym, bir ýarym ýeri şu wagt sen özüň mizan etdiler, şoň kitabyňy getiripdirsiň. Hawa. Bes siziň ikiňiziň akydaňyz bir-de. Şondan üçin men at çeksem kyn. Şuny aýtjak bolýan. Jozýatyna girersiň. Şuny aýtjak bolýan ki, şu etigat sende-de bar, Teňlahun taksirde-de bar, Ahmad ahun Gurbanpurda-da bar. Ondan soň Muhammed Muhammed Gurban Muhammed ahun. Ahmad ahun Gurbanpur nirde aýtdy-kä? Jozýatyna soňra girersiň. Hop, aýtjak bolýan indi on bilen gürrüň edip, indi bu wagt biz Ahmad ahunyň Gurbanpuryň şu akydasy bar ýok, muň hakynda gürrüň etmäge gerem ýok. Ýöne men şeý diýdiň-de, bar diýdiň-de. Meň şu etelaatym bar şuň hakynda, özi bilen gürrüň edip inşallah gürrüň etmek bolsa özi bilen gürrüň edersik. Ýöne muň hakynda biziň ihtilafymyz ýok-da, Muram ahun işimiz ýok. Ýöne şuny aýtjak bolýanym, eýne şu gürrüň. Ahmad ahun ýani kabul etýär biziňkini diýdiň, şeýlemi? Hawa, siziňkini kabul etýär. Aha, boldy. Hawa, şuny aýtjak bolýan. Hawa. Ki Ahmad ahun Gurbanpur siz bilen muwafyk. Hawa. Hawa, Abu Dikor siz bilen muwafyk. Ýa Hazar Nazar mümkin Olamaýy garakçy, olam olamaýy garabulak siz bilen muwafyk ki Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme hazar nazar diýip aýtýarlar. Aýa şyň indi wejhi şer'isi barmy ýokmy newde gürrüň boljak. Şeýlemi? Biýa bir gürrüň. Bes şu etigatda ki sen şu wagt gelipdirsiň biz olar barha çagyrdyk munazara gelmediler we sen hewara ýani özüň şu bir şuny gowy bilipdirsiň we şuny muşkili hal etjek bolup gelipdirsiň öwe gelipdirsiň biz senden gadyrdarlyk etýäk. Kitap araky şu muşkil şu Ha. Bir bir görüň. Indi bar ahy bir ýarym şu tewessulyň ýaňky nedaýy sema emwatyň içinde ýene bir gürrüňe tewessul diýen gürrüňi. Tewessulla biziň ýanymyzda sabit bir zat. Ki tewessulyň gürrüňi de eýne biziň fykhy kitaplarymyzda da gelýär. We biziň marahy etigady kitaplarymyzda-da gelýär. Tewessul diýen zat öwünçäk tewessul üçin beri, öz ara özüň we ak Hudaýyň arasynda bir neferi ýagşy adamy ýa bir ýagşy salyh amaly we ýagşy salyh adamy ýa enbiýany owliýany ol bir adamlary ki owliýalygy sabyt üstünde dawa ýok şony wasyt etýäň ýa Allah Bi hormaty şeýh, bi hormaty şeýh Abdulkadyr Gilani, bi hormaty şeýh Bahaweddin Nakşbend, bi hormaty Juneýdi Bagdady, bi hormaty nemdenem hulasa şu öwlüýalaryň atlaryny çekipdi, ýa Alla meň pylan dogamy kabul et, men şuňa tawassul diýip aýdylýar we şuňa biz gaýyl we özüm-de şuny etýän dogrusy. We tawassulyň üstünde gürrüň ýok. Indi aýa şu tawassul bilen gelip-de Alladan gaýryny çagyrmak dogry diýmeklik näzire bu öwde gürrüň boljak inşallah. Ýöne bir baraky şu belli boldy ki, Ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Ebu Ylýas Hazyr Nazyr bilýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ilmi gaýyp sabyt etýärsiň. Ki Pygamber sallallahu her halda her bir zady bilýär. Şeýlemi şeýlemi? Ilmi gaýyby ataýy diýen. Hop, indi ataýy diýen. Harat. Indi ilmi gaýyby ataýy ýa baraky näme-de bolsa, şon ha. Hop, şu zatlar sen sabyt diýen. We daşdan ölüň eşitmekligine Sen gaýyl, ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ýa Rasulullah men dadim ýetiş diýseň, daşdan da Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem eşitýär diýersiň we saňa ejabat etýär diýýäň. Şeýlemi? Hawa. Hop şu biziň hulasy. Ejabeti ejabat boljagy belli däl, ýöne bilýär diýen. Hulasy pes bilýän bolsa, bilýän bolsa onda ilmi gaýby bar diýdiň bolýar. Şeýlemi? Ilmi gaýby wahbi diýen ataýy, Hudaý bildirýär diýen. Delile geler, hawa. Bolýar. Daşdan hem eşitýändiň muny-da. Hop bolýar. Ýaňy sizem gabryň ýakynynda bir ýüzüňçek eşitýän, onuň şumşeki ýok-da. O başdaky ölüleň hakynda tawaf etdiräýme, ölüniň ýakynynda, gabryň ýakynynda eşitýämi, eşitmeýämi, ýa ýaňy gabryň ýakynynda eşitýänligine ummatda yhtilaf ýok. Hawa. Onuň hiç gürrüň ýok-da. Gabryň ýakynynda ýaňy sält derejede eşitýär. Emma daşdan pygamber eşitýämi, tawaf etdiräý şonuň üstüne. Bolar. O başdaky ölüleň üstüne-de gabryň ýakynyň. Bolar inşallah. Ezber basym muzahym bolmaýyn. Hop indi aýdybermeli. Köp minnetdarlyk bildirýäris ynha özüňiz gysgaja suratda aýtjak köp sözleriňizi aýtdyňyz. Emma men bir näçe tabşyrgy berjek. Ýöne birje gürrüň galdy men ýaňy gyzyp barşymyzda aýtmaý ýatdan galdy. Işgali ýok muny kyn görmeseňiz. Şi biz bir zady delil tutunjak bolsak biz hanefi mezhep da biz başarsak mezhepden çykmaly. Eýni mezhep fukahaýy kiram näme diýipdir? Şondan çykmaly. Şol hanefi mezhep da hiç bir mowredi etigady we hiç bir mowredi fykhy, hiç mesele şer'i ýok, meger fukahaýy kiram rahimahumullah şuny wezahat bilen fykhy kitaplarda getiripdir. Bahr Raýyk ýanak arzan bu huzury şuma ki Bahr Raýyk ýanak Fathul Kadir ýanak we Bedaýy Sina ýanak Tatarhaniýe ýanak Alemgiri ýanak Raddul Muhtar ýanak Fatawy Gazyhan ýanak Fatawy Bazaziýe ýanak şu kitaplarda şu gelipdir. Om şoňa görä bolsak inşallah Rahman biziň muşkilimiz hal boljak. Inşallah. Hop, men munazara iki taraplaýyn gürrüňle başlamazdan öňçe bir näçeden tabşyrygy berjek. Ilki bilen her gaýsyňyza 5 dagyga 5 dagyga wagt taýyn eder. Bardy-geldi bir mowzugy agzap barýarkaňyz 5 dagygada şony tökedip bilmeseňiz 6-7 dagyga çekse-de aýby ýok. Ýöne indiki o tarapyň nobatynda ol 2 dagygany artykmajrak gepläp biler oň ýerine. Sagatlar deň gitmeli. Onsoň biri-biriňize töwhinli sözler, bihormatlyk gürrüňler asyl bolmasa gowy. Siz diňe delil bilen, mysal bilen şeýtde getirseňiz öz kepiňizi delil bilen düşündiriň, açyklaň. Onda bir wagt şahsyýetlerden at tutulsa, ol şahsyýetlere-de hiç güni töwhin etmek iki tarapyň-da haky ýok. Olar öz hormaty öz jaýynda. Siz ýaňky aýdyşymyz ýaly mowzuglaryňyzy öz deliliňiz bilen açyklaň. Emma Kurany Mejitde köp aýdylypdyr ýumşak sözli bolmak, gowy sözler aýtmak, şeýle ýeňil sözlerden ullanmak kän ýerde gelipdir. Ine men sözümi kän uzaklaşdyrjak däl-de, ýöne birje Kuranda batyl diýen Ýaňky edil suwuň ýüzündäki bir köpük ýaly bir zat diýýär. Köpük diýýär. Indi ol eger suw bolmasa, köpüň-de hiç bir mänisi ýok. Şoňa görä kä ýarym adamlar, köplenç ýönekeý adamlarymyz ýaňky diňe şu köpügi görýär-de, eteki akyp barýan suwdan hakykatdan habary ýok diýip aýdypdyr. Men ýaňy bir internetde bir azajyk bir munazara hökmünde bir itiraf etdim. Indi men sözümi uzaklaşdyrjak däl. Belkem, inşallah, bu günki ýerine ýetiriljek şeýle munazaraly gürrüňler bütin tomaşaçylarymyzyň ýüreginde oturyp-da, olar özi gazy bolup, gazawet edip, ine, sizleri, siziň üstüňizde soňra bäs etsinler. Häzirlikçe indi ilkinji nobany men kime bermekligimi öňki sapar-a bir Haýselim diýen ýaly bir zatdy. Indi özüňiz nähiliräk ylalaşsaňyz aýdyberiň. Ilkinji nobany kime bereýin? Maslahatym mustahap sagdan başla. Seň sagyň haýsy bolajagyndan başla. Hop. Maslahat majakmy? Başda hiç mesele değil. Aha. Onda her näme-de bolsa köplenç adata görä-de ýaňky sagdan başlamak bir gaty gowy zat. Sag biziň däbimizde gaty bir manyly zat. Şoňa görä maslahat bolsa ine sag tarapdan başlaýaryn Hajy ahun Merdany. Ine, bäş dagygalyk noba bilen ilkinji söz sen bilen. Biz Şeýh Abu Ylýas bilen Muhammetjan ahun bilen takryban iki ýyl bolandyr. We bir aýyň içinde bekdes ýazyşýak birek-birek bilen. O-da ýazýar, men-de ýazýan. Hulasa iki ýyl, iki ýyl ýarym soňra biz birek-biregiň öňünde oturyp garşy durup dikleşip duk. Ýöne şoň içinde olakan gürrüňimiz şudy. Ki aýa Alladan gaýryny, ki enbiýa bolsun, solaha bolsun, hulasa äýemeýi mujtehidin bolsun, ol bir adamlary ki olaň dindarlygy, olaň weliligi sabit, şulary çagyrsaň bolýamy daşdan, ýa çagyrsaň bolmaýamy, o şolar eşitýämi, eşitmeýämi, şuň hakynda biraz oklaşmaly. Indi biz Kurandan aýtjak bolsak ki Kuranda delail gaty kän. Hadysda-da aýtjak bolsak, hadysda delail gaty kän. Ýöne biz özümiz şuny isleýärsik ki, biziň çarçuwymyz mezhebi Hanefi bolsun. Mezhebi Hanefiden çykmaýly. Hanefi mezhepde näme gelipdir, şoňa görä bolaýly. Indi Durrul Muhtaryň şerhinde gelýär. Wa fi şuruhi Durrul Muhtar. Men şuny aýtjak bolýan, Allahdan gaýryny çagyrmak. Alladan gaýryny çagyrmak daşdan sabit däl. Eger bir adam daşdan, Alladan gaýrydan ki pygamberler, enbiýalar, sulahalar hemmesi şuň içine girýä, şilary daşdan çagyrsa şi etigat bilen ki şular eşitýä we meniň dadyma ýetişýä, şi adamyň etigady fasid etigat. Şi adamda, şi adamda howf huruj az iman bar. Şi adam nauzubillah dinden çykýa. Şuň hakynda bir ýarym ybarat okujak ki daşdan çagyrmaklyk dogry dä. Ol daşdan eşitmek öliň öliň daşdan pygambaryň daşdan eşitmegine sabit däl şuň hakynda gürrüň etjek. Biziň fekih kitaplarymyzda gelýär, Wa fi şuruhi durrul muhtar ellezî huwe umdetul hanefiýe fi hâzihil a'sar et-teşni'u we't-teşdîdu fîmâ ahdesehu'l âmm inde kabr Ahmedil Bedewi. Ki biziň Durrul Muhtar diýen bir ýarym Umdetul Hanefiýe bir ulakan kitaplarynyň biri Durrul Muhtar mutunyň biri. Şonda gelýär, hewara şuny ýamanlaýar we teşdid etýär ki, ol ki umu awamun-nas şuny wujuda getiripdirler ki, hajatlardan, hawajlarda gerek ancak kimden talap etýärler? Ölülerden talap etýärler. We kale Sunullah al-Halbi Halebiýul Hanefi fi kitabihi allazi allafehu fi raddi ala men idda anna lil awliya tasarrufatun fi hayatihim. Ki bir kitap ýazypdyr, ki şoň içinde şuny aýtjak bolýar ki, aýa awliýa üçin tasarrufat öz diriliginde we ölenden soňra Şulaň tasarrafaty barmy ýa ýokmy, şoň hakynda bir kitap ýazypdyr. We şonda diýýär, Ve ýustagasu bihim fiş-şedaidi wel-beliýat. Kynçylyklarda, hulasa baraky musybatlarda şolara istigasa edilýär. We şolar bilen baraky möhüm-möhüm işler açylýar, çözülýär. Olaň gabyrlaryna gelýärler. Ve ýunadunhum fi kada'i hawajihim. Öz hajatlarynyň kazasyny etmek üçin baraky olary çagyrýarlar. We şuňa delil tutýarlar ki, baba, şulardan keramat bar, bulaň keramaty bar, biziňkini eşidýär. Şu kelam diýýär, hewara tefrit bar şunda diýýär, we ifrat bar, belki ebedi halaket bar, we hemişelik azap bar, wal azabu sermedi lima fihi min rawaihiş şirk, min rawa min rawaijiş şirk, şirk şundan raýyj bolýar, we madat lehul kitabul azizul musaddak. We näme? Kuranyň we nususyň da baraky tersi gelýär. We Allam ibn Nuzeým Hanefi eger bir şey etigadym bolsa ki bab ölü ölenden soňra da ölüleň tasarrufaty bar diýsek, şu aýa şu Hanefi mezhebe sygýarmy? Ýok, şu Hanefi mezhebe sygmaýar. Allama ibn ibn Nujeým Hanefi kim meşhur bi Ebu Hanifeýe Sani öz kitabynda aýtýar, in zanna in in zanna in zanna innel meýýite ýetasarrafu fil umuri dunallahi taala we i'tikaduhu zalika kufrun diýýär. Ki eger güman etse bir şahs ki her aýny öli ölenden soňra da umurda tasarruf etýär, Şu etegady küfr diýýär. Allam Babyny okyp ber, babyny Bab Ha, nazr lezi yaqulu amwat gelýär. Bahr Raýyk jildi sefi dibisinde de heşte gelýär. Şey. Allam Alusi rahmetullahi aleyh diýär, "Wa minhum men yesbutu tasarruf." Bir ýarymla bar ki tasarrufi sabyt etýärler. Fi fi kuburihim kabirlerinde, lakinnahum mutafawitun fi hasbi tafawuti maratihim. Olaryň mertebeleri parh etişine we o da parh etýär diýip aýtýar. We garşylardan biz delil sorasak, we tulibu bid delil. Wagty delil talap etsek, Kalu sebete bil keşf, keşf bilen şi belli boldy. Katelahumullah, Allah Taala olary öldürsin. Ma jehelehum, olary näme zat jahil etdi? We ekser iftirahim, olaryň töhmetlerini köpeltdi. We kullu zalika batylun la asle lehu. Şu hemmesi batyl, o kitab kitabullahda we sünnetde hiç bir näme şoňa delili ýok. Şu Imam Rabbani hün okyp ber, Keramat Ewliýadan şun sadece şunu okyp ber aşda. We Imam Rabbani rahmetullahi aleyh şada aýtýar ki, Imam Rabbani der mektuby dibiste penjaşiş jildi ýek sefeýi punsede deh der mordi keramat ewliýa we tesarrufat anha ba'de zmerg miniwised purside buden ke der nefehat miniwised ke velayete cemi ewliýa ba'de zmurden selb mişewed meger çahar kes ra bedanend ke murad ez velayet tesarrufat we zuhur keramet daşte başend ne es we ne esli velayet Ki ibaret ez qurb ilahi est. Celle sultane we niz murad ez selb, selb keseti zuhur keramet xwahed bud. Ne selb esl an zuhur. Ba an ki in suxan keşfi est we der keşf mecal. Balan kerdişi. İmam Rabbani näme diýýär? Şu aýdylan kebiki keramaty, owliýa teserrufaty we ölenden soňra näme şu diýýär? In suxan keşfi est diýýär. Bir keşfiň Keşfiň gürrüňi we der keşf mejal hata bisýar est. Ça ta çe diýde başat we çe fehmide. Diýen mundan. Başla aýnadan safeýe näçe ýaňky mektubat jildi näçe? Ha, jildi ýek. Hawa. Safeýe ponsady de. Ponsado. Hawa, de. Jildi ýek. Mektuby dilsi penjaşiş. Ponsado de. Hawa. Safeýe ponsady de. Hawa. Jildi ýek. Mektuby dilsi penjaşiş. Mektubynda dogrymy? Ponsady deh diýdiň şeýle? Safeýe ponsady. Aha boldy boldy tapdym. Tap hawa boldy. 6 dagyka ýeter ýetmez boldy. Ine, Hajy Bäherke söz sen bilen. Jogap hökmünde. Hop. Agaý Merdani, şu jüre inşallah aramyş bilen alyp gidýäris gürrüňimizi. İnşallah. Hawa. Men öňçe Agaý Merdaniň ýaňky aýdan gürrüňlerinden ýatdaş etdim bir sili zady, şoňa jogap berjek. Soň öz kitapdan delaýyllaryny aýdar. Agaý Merdani sen bir aýtdyň ýaňky gürrüňiň başynda, Biz diýdiň agideti we fekhi lazan kamilen hanefi mezhep bolmaly diýdiň. Ha. Agideti lazan ehli sünnet dört mezhep, dört mezhep agideti lazan muşterek dälmi? Hop. Bir agideti lazan maliki de bolsun, agideti bolandan sonra olardan da men senet getireýin. Biz bilen muşterek bolsun, näme işgali bar? Ha, ýöne bir ýarym bir ýarym furu'i etegadi mesela mesail bar. Maturidi bilen Maturidi bilen Eş'ariniň arasynda ihtilafat kän. Ihtilafaty juz'i o da. Ha, bu usul bu usulla şu usulla ihtilafymyz ýok. Şu etýän gürrüň edip duran gürrüňimiz şu usuly gürrüň şula. Hawa. Nedaýy gaýyp, semaý emwat, şular hemmesi usuly gürrüň. Bularda aýymme erbeň arasynda gürrüň ýok, yhtilaf ýok. Hawa, olardan da men delil getirdim, Maliki mezhepden de getirdim, bolýar. Şeýle? Akyda kitabyna hazakyny getirseň muşkil ýok-da. Ýöne wagty furuata girýärsiň, fykhy kitapdan delil getirjek bolýarsyň, hanefi mezhepden getir. Aý, ýolmy? Jan. Getirme diýjek bolýan. Ýok, haýyş etýän. Arasynda meşweret bera, soňra. Bolýar. Meşweret bera. Ýa men fakat bezahatdan şeýme. Sen-de bir bizabet ýatdaş etde goý. Biz hududan bir sagatdan arasynda bir teneffus beräýli. Şonda sen şu ýatdaş edenleriňi aýt muňa. Agaýa Merdaniýe aýda. Ýogsam beter şuluk bolmasyn. Hawa, şeýle inşallah. Agaýa Merdani, ýaňky noktany bir eşara etdim ki, mesail agidetide biz usul-y etigatdatda Maliki mezhepde falan Imam Malik meselen falan diýipdir diýsem, o da maňa bolar. Hawa, biziň ähli sünnetimiziň içinde şo-da. Bir. Elbetde kitap Ondan sonra kitap ýene bir- etigadydan bolmaly. Ha? Etigady kitaplaryndan Hawa bolmaly. şary hadis bolsun, onuň fek kitabyndan bolsun, agideti meseläni fek kitapda gelen bolsun, näme murady bar? Hor. Ikilenji. Ýagny sen bir kitapdan ibaret okydyň. Ýetasarrafu fil umuri dunallahi taala. Ol etigat etse ki Hudaýdan Hudaý tasarruf etmeýär, oň weliň özi tasarruf etýär diýse, şirkiýat zat diýip sanady. Şeýlemi? Hop. Hemme zadyň mutasarrif, asyl ijady, her zady halk etýän, meş elim gymyldatýan, şularyň hemmesiniň ijady Hudaý biz. Ol beýisteglal weli-de tasarruf etýär diýsek men getiren işdi. Weliler-de, hawa, ölenden soňra-da tasarrufaty dünýä bar diýip ybaratlar getiren, aý, olar merdutmy onda? Ýok. Bular-da be-istiglal däl. Asyl ijat Hudaý bilen, bu-da dunallahi taala bar şonda-da, ýaňky ybaratyňda. Ýagny şoň özi özi tasarruf etýär diýseň dogry däl. Mustagyl. Emma Hudaý tasarruf etýär diýýäň, emma wesile lahazyn tutsaň hiç murady ýok. Meň jogabym şuňa, şu muradyňa şi. Ondan soňra bir maktubatdan getireniň. Mektubatdan getireniň bedanan Hop sen şu aýtýanyňa dirigini oky-da. Jan. Ýaňky Aha getirin, alan getirin. Alan getirin. Tasarrufu ba diýen ybaratlardan getirin. Öz menabimden getirin. Bedanan ki murad az velayet tasarrufat ve zuhur. Ýaňky mektubatdan okydyň-da. Ne asli velayet ki ibaret az qurbi velayet. Ve niz murad az salb salb kesreti zuhuri keramat hahat bu. Kän sahir ýa zuhuri kesreti zuhuri keramat Kesreti selp bolýa. Ne selbe esli an zuhur diýýä. Ne selbe esli an zuhur. Hawa, zahyr bolsa-da bolar. Kollen bir mutlaga selb edenak bu ybaratda. Hawa. Oňa da jogabym şeý. Indi Hop, o yzyndaka näme diýýäň? Jan? Ba anki in suhan keşfiýas diýipdir. Hop, keşfi bolsun. Oňam sen keşfi zat, bir zat ki keşf bolup dur. Fakat o keşfi zatda şa, şahsyň özüniň hakynda şaýat delil bolmasyn. Aýat. Çeberes etme digranyň hakynda. Keşfiýat, kollen keşfiýatyň özi hemmesi merdutmy? Aýat sahih, sahih Keşfiýat, ýokmy? keşfiýat ki mutabyga ba nusus-y fıkhymyz bolsa, Hop. kitap kutuby etigadymyz bolsa göz üstüne. Hop, Amma aýdan keşfiýat ki mutaarryzy bolsa, o keşfiýatyň näme heýsiýeti bar? Indi şu zady ýene bir nukdany aýdaýyn. Şu wagt gürrüň berip otyrka, men bu kitabyň aýdy ady otyrkam arasynda men ejaza bolsun, men soraýyn, bijaza şu kitap ýanymda bolsa sähfesini aýt diýip şu zady tapyp goýaýyn. Sen-de şuny ýanyk tapyp goýaý, ýöne meň aýdan nukdamy sen-de ýatdaş et. Hawa, ýatdaş et. Hawa, ýatdaş et-a. Yzyndan soňra maňa jogap ber-a. Ýöne mende bir zadyň däl sähfesini sorajak bolsaň sora men aýdaýyn şeýle ýene. Durup aýdaýyn. Hop. Indi. Sen tasarrufat ölenden soňra ýok diýýäň. Şu Fetawai Darul Ulumy Dýuben. Şeýlemi? Siz de özüňiz ulamay Dýubende nisbet berýäňiz. Men şundan bir ybarat getireýin. Ştada ýazypdyr. Safi sisel çahar şi jeldi penşiş. Ýazygly Safi sisel çarde. Başla. Bir wagt ýatdaş etjekde bolsaň. Fuýuz Ewliýa Allah ba'd ez berk baki mi başar. Sual, Nuhsede tasarrufat ve fuyuz ve berekat ve envar Ewliýa Allah pes ez vefat niz bagi mi başat ya ba'd ez merg zahiri hatm mi gerden? Sual etdiye. Cevap, Fuyuz ve berekat işan ba'd ez merg niz baki mi başat. Mesela inki ez ziyaret ve nezdiki be işan be zairin berekat Geldi. Yzyndan uzagrak gidip barýar. Ýyllaryny okyp okaýan ýerde. Ve ber u niz durud ve rahmeti ilahi mi baş. Zira çon owliýallah muridi rahmeti ilahi mi başan şahsi ki be ziyareti işan mi reved niz hasab meratib az an berekat mustafiz mi gerded. Ama inki işan tasarrufat mi tavanend ya ne ve çizi ihtiyar be işan dade şude ya ne der in murid aqide ra salim nigah daşten zarur است. Mutasarrif alem Mutasarrif alem Hudavend mutal bude ve ma Allah Teala vahdehu la şerike hiç kes tasarrufi nedaştı ve yek zerre bedun hukm bedun hukm u ve yek zerre bedun hukm u hareket kerde nemitavanet. Zerre یک ذره گفته ذره بدون حکم او حرکت نمیتواند و هر چرا حق سبحانه و تعالی برای هر کسی که مقرر فرموده همان میشود برخلاف آن هیچ کاری انجام در خود در خدای او هیچ کس شریکش نیست و هیچ کسی هیچ نوع اختیاری ندارد و o tadı fuyuzat-ı zadi sabit diýdi ha olardan ähli guburdan. Ýöne äsli tasarruf etýän Hudaý diýip gepleýär. Emma şu kitap Emma şu kitap sema envatyn hakynda sema envatyn hakynda ştada getiripdir safheyi 285-de. Bir wagt ýatdaş etjek bolsaňyz. 7 daga boldy. Bir daga. 7 daga. Hop, he, görüň uzaga çekjek onu. Bolýar, işgal ýok. İşgal ýok. Kamil etsin de. Kamil. 7 dakikada bolsa, 7 dakika beter fasile ondan oňa geçdim niye bakım işgal yok. Bol 7 dakikadan geçirmeyeli. Bana 6 dakika boldy, sen 6 dakikada oturacak bolup ýene 7 boldy. Bol. Indi Bolly bolly. Boljak. Her 7 dakikadan aýlanyp dursa gowy bolar. Hawa. Hop, ahun merdane. Bizde bir güje gürrüň ştada ba ştada bir ibarat biz okydyk. Şu tada bir gürrüň Imam Rabbani aýtýar, yzyndan özi şoňa jogap berýär. Mektup gulaga dikkat etseň. Ýaňky sahfa näsedi bagşla? Ýaňky funsatdäki özüň ýaňky okydyň ibaratyny. Hawa. Şoň yzynda ahyrky men okýan ýerim ahyrky iki hatynda diýär, ba an ki in suhan keşfiyas diýär. Keşfiyas diýär. Ve der keşf mecal hata besiyar ast diýär. Şeýlemi? Mecal hata ken diýär. Keşfte bolsa, keşfte hata ken. Bir da diýär ki özi keşf bolupdy ve keşfte Imam Rabbani hata ken diýipdi. Hata ken zat bilen nädir etiga sabit etmeli? Bizim gürrüňimiz etigadi meseleniň üstünde. Şeýlemi şeýlemi? Biz etigadi mesele, nedaýy gaýyp, tasarruf emwati bir etigadi mesele. Bir da diýär ki şonda hata ken bolupdy. Ken hata bolup duran zat bilen biz nädir bir etiga sabit etmeli? Keşf bilen o da. O ta dedi ki men ibarat okudum ýaňy, ibarat okudum Allame Halbi, Allame Halbi bir şahsiyeti ki İmam Allame Şami bilen hem hem doğramıştık. Mutevaffa 1120 Hicri. Allame Şami bilen bir vakt geçen adam. O näme diye? İşte tasarrufat fi ay hayat der hale hayat da tasarruflar yok. Ba'de memat da tasarruflar yok. Inni şu aytyan zady ki gelip şu tadı deyiptir. Ay yaşı özünden deyiptir mi? Yaşı fıkıh kitaplarından deyiptir mi? Biz Kur'an okuyamızda Kur'an'ın içinde ha İmam Razi rahmetullahi aleyh kul la emliku li nefsi darra ve la ve la nef'a dikeli Ayşe ma tahtında İmam Razi etiye. Su e, safheye tefsiri kebir cildi 17 safheye 7 geliyor. Tefsiri kebir cildi 17 safheye 7 geliyor. Vel muradu enne inzalel azab azap indirmeklik alel a'da düşmanlara ve izharun nusra lil evliya Owliýa üçin nusrat izhar etmeklik la yakdiru aleyhi ahadun illallah. Hiç kim şoňa kadir däl. Nebi de kadir däl, weli de kadir däl. Fakat Huda şoňa kadir diýär. Ýene İmam Razi rahmetullahi aleyh ýerinde aýtýar, başga tefsirde. Ýani başga ýerde aýtýar. Kul in adresini aýtdym, tefsiri kebir cildi 7 safhasy 7. İmam Razi Yamaşkadan ýene cildi 7 safhasy 64 aýtýar. İmam Razi kul inni la amliku lekum zarra ve la rashadan. Aýaň ma tähtinde getirýär, Wa ma'nal kelam ennel nafi' wed-dar wel-murşid wel-mugwi huwallahu taala we inne ahadan minel halki la kudrate aleýh. Nep bermäne, peýda bermäne hiç kim şoňa kader däl. Bu huda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hakynda Allah Taala Kuranyň içinde aýtýar. Kuranyň içinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Kul eý pygamber, eý pygamber aýt, La amliku li nefsi nef'a we la zarra illa ma şa Allah. We lew kuntu a'lemul gaýb lesteksertu minel haýr we ma messeniye su in ana illa nezir we beşirun li kawmin yu'minun. Ştada waraky Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sarahaten özi aýtýar, Men sizlere nefe-de peýda, nefe-de malik de, zerere-de malik de diýýär. Wagty ne nefe malik, ne zerere malik, tasarrufyň näme manasy bar ştada? Ki diriliň halatynda tasarruf etsin, ölenden soň tasarruf etsin. Ştada bir gürrüň bar. Ýene birje sorag Abu Ilyasdan bar. Bir howlukma sen. Birje sorag Abu Ilyasdan bar. Şu zadyň hakynda. Biz eger nida etsek, üç tane bahs bar ştada nida Ay peygamber elme gayb sabit etmeklik, hazır nazır bilmeklik, şu üçüsi lazım melzum da hemmesi, şeýlemi? Eger biz çagyrsak, pes bir hazır hazır zaty çagyrmaly bolýar. Şol adam maňa Meň halatym bilmeli bolýar, ta maňa ýetişmeli bolýar. Şeýlemi? Şu üç täne gürrüň da, şu üç gürrüň içinde bir sorag e, Muhammed Salahundan belhek behlek eden şi. Bir adam şu etikady ba ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daşdan çakdan eşitýär diýär. Bir sorag şi ki Muhammed Salahun behlek indi öz wagtynda şoňa jogap berseň ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dirka elme gayb bilýärmişdikmi? Hazar nazarmyşdikmi? Şeýlemi? Şiň gürrüňi. Eger pygamber elme gyýyp bilýärmişdik, ýa hazar nazarmyşdyk, şuny wezahat et. Ýek. Oham şuňa bar ahy, eger sen şi, oham ölenden soňra da hazar nazar bolýan bolsa, alama gyýyp bolýan bolsa, haýsy delili gaty bilen şu hazar nazar alama gyýyp bolýar? Men wagtym bar dämi häzir? Bar. Howlukma-da, Şaýdan kebine faktan dil getirsin, ol aýtýan da. Hop, şu wagt dili isläp durupdyr biz şony. Şu wagt indi şu aýtýan biziň etdi, ýoň bir etdi etdi, Şeyh Abu Abu Elias. Indi şoňa bar ahy, bize fiqh Hanifde Hanefiden we ýene de bar ahy, Kutub Agaid Ehli Sünnetden bize delil getirsin. Ta ki bizde bar ahy maglumatymyz izafa bolsun. Hawa. Men näme wagt izafa gelse berilen kemelde da. Ýene de Agaý Merdani. Ýaňky ponsede dähi gözlen mektubaty. Böyle. Banki insahani keşfi kadar keşf diýeni haýsy sogana diýip dur. Porside budan ki der nefahat mi neviset ki velayete cemi ola ba'd az murdan salp mi şevet diýeni ha. Oň nefahatyň gürrüňini aýdyp oty. Şoň aýtýany keşfi meger çar kesra diýipdir ol. Şoň aýtýany keşfi diýip. Kollen salp bolar diýip kepleýä diýe. Özi näme diýe? Ne salbe asla an zuhur diýe ebarasyna. Men şu jogaby müşahada etjek tamam boldy. Indi sen özüň ýene saňa ýetirazyň bolsa aýtsaň aýdarsyň. Emma ýaňky Dýubendi siziň ulamalaryňyzdan şi Fetawai Darul Ulumi Dýubendde sama enwaty ýakyndan nuktadan red edipdir. Biz häzir şu tasarrufa tasarrufyň gürrüňini edeýli. Ohm sema ýa meşhadan soňra gir. Sema. Öňçä şuň bir gürrüň gutaryly tasarrufyň gürrüňini. Aý Mergen şu üç mowzuň üstünden. Hop, gürrüň işgal ýok. Işgal ýok. Men näme gepleýin, sen ýatdaş ediber. Bolýar. Hawa. Men Ýok, gürrüň çaşa diýjek bolýan-da. Işgal ýok. Sen ýatdaş et, men de seňki ýaly. Her ýerden sen Nedaýy Gaýyby agzadyň. Düşdüňmi? Her gaýsyndan agzap otyň-da. Her sen aýdyp otyrkaň näme näzeň bolýar ýatdaş. Men de seň aýdyp otyrkaň saňa bir jogap bermeli bolsa, şular ýatdaş etýän. Hop. Sema Allah ýaňky Darul Diyuben ştada sema dermode sema mowta mezheb muhakkikin hanefi saffi 285 ýaňky şu jeldi 5 işte. Ştada jogap berýär. Jogap az inneke la tusmiul mowta we gaýrihi nusus adem sema mowta zahir est. Zira adem şenevandan mustalzim adem şeniden bude ve kavli muhakkikin ahnaf çenin est. Şeýdik kep ştada red etýär. Ondan sonra Saffi sisedi şişdi, ýene bir semamat mowtany agzaýar. Sual 885. Fetwa şoma resit. Bir neve sual etdi der cevap. Yani şuna aýtjak bolýan ki, sema mowta gaýyl däl diýjek bolýan. Şu red edip du. Hawa. Şu şu sefede red edip du. Putada näme diýe? Ýene de. Fetwa şoma der cevap erzmeye ke meyyet edra, edrak darar. Ee, ve az amedeni zair ba haber miyet. Bir, bir yerde diýipdir, meyyetiň edraky bar. Amedeni zair ba haber bolýar diýipdir ve sema nedarar. Emma sema ýok diýdi, ýaňkyny kögetdim men. Pas in emr çenan agydy laýenhelli mi? Bir sail soraýar, maňa diýýär bu kyn diýýär. Ki az daire fehmi men haric est. Meyyet az amedeni zair ba haber gerde ve idrak hem daşte baş emma neşnevet. Acep temaşay zira bidune diden ya şiniden idrak imkan nedaret. Pes murdegan çetor midanen? Cevap ne meriye? Der in mورد من همان چیزی را نوشتم که حضرت ام المؤمنین عایشه فرموده است. چون به او گفتند که پیامبر صلی الله علیه و سلم در مورد اهل قلیب بدر فرمود ما انتم بی اسمع منهم که شما بیشتر از مردگان شنونده نیستید. حضرت عایشه فرمود که معنی این حدیث آن است که ما انتم به اعلم منهم یعنی این که شما بیشتر از ایشان نمیدونید و مقصود آن بود که اموات علم ندار علم دارند اما سما ندارند و اینکه چطور میتوان گفت که بدون شنیدن علم دارند مانند آن است که کرها علم و ادراک دارند اما نمیشنوند پس دنبال این قصه مروید Biz indi bəhs edib görmə deyə. Məsələ az aləmi biyamuzid və bedani ki در Qur'an şərif از سما موتا inkar گردیده لذا تأویل در حدیث şərif münasib است Xop, indi şun et, ittifaqan şun eteginde bir ibaret getiripdir Pavarigide. Munda nereden getirýär? Mergatdan. Ve ecabu hadal hadis bi ennehu mer. Ştada geliye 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 ve, ve ma ente bimusmin men fil kubur. Wallahu Teala yekulu ma ente ma ente bimusmin men fil kubur ve inneke la tusmi'ul muta. Aqul vel hadis el muttefaq aleyh la yasihu. O tada o Hazreti Ayşe'nin kıyınniye la yesihu en yekune merduden la siyem ve la münafete beyne ve beynel Kur'an. Fe innel murad minel mevta. İnni iştadeki inneke la eştayna etecek bolyan. Fe innel murad minel mevta. O inneke la tusmul mevta bilen o tada reddedip du. Minel mevta el kuffar. Tada kafirlik diril edip gören kafirleri menzur diye. Ve nefyu mensebun ala nefyin nef'i. Olary peýda berip bilmersiň şu kafir gelip ýörenleri. Inneke la tusmul mewtany bu taýda bir nezerini Allame Ali Karyň nezerini bu taýda özi götürip du. Jalip boldy. La ala mutlak sam mutlak semire dek duranok diýe. Ke gawlihi taala summun bukmun umyun fehum la yaqilun. Ew ala nefyil cewabil mutaratteb ala sem. Şeýdip gep diýe. Inneke la tusmuan bir jüre tefsirini bu taýda getirip aýtdy. Hop. Boldy. Emma Semal Mowtan hakynda biz Şerh Agaýdy Ähli Sünnet, mahsusan Awamdan Çürde Marefi diýen şu kitaby Şerh Agaýdy Ähli Sünnet metni howzelerde tedris bolýar. E, şuň içinde şu tercüme bolupdyr. Bazarda ba Sema Mowtan e, şu bähslerini işaret tutada gelipdir. Ahun şu gürrüňlerden maksadyň näme şony aýtsaň da wezahat etseň. Şu wagt şene daýy sema mowta diýip aýdypdyň da şu sema mowta o taýda red etýär bu taýda sabyt etýär. Şulardan sen aýtjak zadyň näme çykarjak bolýaň? Şony bize wezahat et. Aý Merdani. Sema mowta gürrüňi ýok. Şony şu aýtjak da şony. Böyle bäzi men ihtilafy nezerle de diýe diýen raýy rajih biziňki nirede bolar? Bäzi indi şu kitapda ihtilafy nezer özi ihtilafy nezer ýaly kepläp otyr. Bir gözi açyklaýly. Sen sen özüň kabul etýäň dämi? Hawa bäzi ulamalar red edipdir. Olar bilen işimiz ýokdy. Biz merjuh görýäs ony. Şu jüri nezerle-de bardyr diýip aýtjak bolýar. Indi şu kitabyň özi özi ihtilaf nezer kepläp otyr. Emma biziň agydamyzy açyklajak bolýan. Düşdükmi? Hawa. Sen ýa men agyda men her nezer aýdaýyn şulaň üstünde. Muhteremany aýdyp otyryn sen gulak as. Ha gulak asýan. Hawa, fazla gulak as. Her ýerde etirazyn bolsa. Indi aýtjak bolýan, ýok, indi seň wagtyňda gutardy diýjek bolýan da. Hawa. Ýok, şuny düşünjek boldum ki men menzuryň şu iki däne iki däne fetwa okydyň bize. Hawa. Şu iki däne fetwa okymakdan sen şuny men şuny lazym aýdaýyn da. Hawa. Şuny düşündirjek bolduň gözde bu ulama hani Diýobandyň öz aralarynda ihtilaf bar diýjek bolduň. Şeýlemi? Hawa, hawa. Ki bir birisi pitade edeme sema gaýry bolupdy. Putada sema gar bolupdy. Hawa. Biz hem evvelini gürrüň başynda aýtdyk ki. Hop boldy. Hiç işgal ýok. Men men wagtym näme şol äberin näme? Aý Merdan. Boldy. Özi birinji lehsi ştada oň wagtyny almakam. Şu jür arasynda sen meň kefime e şu entygadyň bolsa aýt. Fakat adres, haýsy kitap diýip sähfeni sorajak bolsaň sora. Şu entygadyň maň gürrüňimiň arasynda jogap berjek ony goý öz wagtyňa. Bolýa bolýa. Mende ýatdaşdy diý. Men näme diýýän şo? Ýok ýaňy wagt gutart diýenseň men başladym ha ýogsa gaçmaşajak ýaly. Bolýa aýdy. Wagtyň gutart diýipdir. Bolýa bolýa. Sen 14 dagyga kepdediň şu wagt. Boldy. Ahun Merdani 11 dagyga. Hajar Merdani. Hop, indi Hajar Merdani wagtyň belledim gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýaňky iki däne mutazat fetwa okydy bezahir. Şeýlemi? Ki bir fetwa okydy ahun sahyp ki sema mowtany red edipdi. Ýene bir fetwa okydy sema mowtany taýid edipdi. Biz ulama-i Diýobendiň arasynda sema mowtan hakynda haman güni ki sahabaň arasynda ihtilaf bardy. Ulama Diýobendiň arasynda ihtilaf bar. Molana Reşid Ahmed Ganguhi rahmetullahi aleyh, Molana Huseýn Huseýneli sahib, Molana Gulamullah han sahib we şulaň şagirtleri ademe sema mowta gail. Molana Şeýhul Hind sahib, Molana Keşmiri sahib, Molana Nanutwi sahib bular sema mowta gail. Bu bir ihtilaf, bir bir akideti bir zat däl ki her kim sema mowta gail bolsa şo musulman, her kim sema mowta gail bolmasa şo dinden çykýar. Bir etigadi mesele däl bi. Fa'lem enne meselete sima'al mevta ve ademihi minel mesail leti vaka'a fi vaka vaka'a al-hilafu fihi beyne sahabe ridvanullahi aleyhim ecmaîn. Fehâzâ Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma yethbutu sima'u lil mevta. Ve hâzâ ummul mu'minin Aişe Sıddıka radıyallahu anha tenfihi. Ve ila kullu malat kullun malat taifetun min ulema sahabe ve tabi'in. Bu uzundan bir bir bagurun ki mesaili ki şunda halaf bolupdyr. Sima mevta şoň biri sahabaň arasynda ihtilaf varmıştık. Abdullah ibn Umar Sema mutan sabit etýär, Umul mu'minin Aişe radiyallahu sema selam mutan sema mutan nef etýär. Hulasa şilaň her gaýsyna bir taife ýaz ulama we fukaha mujtehidin şoňa maýyl bolupdyrlar. Hanefiň öz içinden de men sahibi Fathul Kadir ki biz hidaýamyz hidaýa ders berýär. Hidaýaň şarihleriniň biri Allama Ibn Humam, adem sema gal. Allama Şamiň bir däne gowly gelýär Kitabul Kitabul Aýmani wal Ýeminde. Şoň içinde özi Şo ybaratyny bir zähmet oky şoýdan tapdyr. Oky şo ybaratyny. Hop, bir howlukma hajahun. Özi indi şu wagt şu ebara bir ýarym ebaratda bar ki, şu ulamaýy ahnafyň özi, şuny çykaryp ber ahun. Sahibi Fathul Kadiriň özi şuňa gail, şuňa gail däk, öli eşitmeýär diýýär. Ba wujudyn ki Hanefi bolupdy. We Allame Allame Şami rahmetullahi kitaby kitaby Kitabul Aýman Kitabul Aýmany bir mesele aýtýar, şondan ma ademe sema sabit bolýar. Bu bir mesele ihtilafy, bir etigady mesele däl ki biz aýdaýlyk ki bir şu etigady mesele. Hop, indi biziň gürrüňimiz şunda bar. Biz bawujudyn ki ihtilaf bar, ýene biz sen bilen muttafik. Sen ne öli eşitýär diýýäň, men ne eşitýär diýýän. Sen öli hem daşdan ýakyndan eşitýär diýýäň, men fakat daşdan eşitýär, daşdan eşitenok, ýakyndan eşitýär diýýän. Biziň ihtilafymyz semada däl. Biziň ihtilafymyz şunda ki öli sen daşdan ne eşitýär diýýäň, men daşdan eşitenok diýýän. Şu gürrüň. Bu bir mesele ihtilafy. Bir de bar ahy ýa ibaraty ki sen okyp berdiň biz ýaňky e, pansada dehe Imam Rabbaniňkini şu taýda bir gürrüňi aýtdy der mordi keramaty olýa we tasarrufanaha ba'de merk şoň hakynda gelip ahyrdy şu hemme gürrüň aýtdy gürrüň aýdandan soňra ba an ke in suhan keşfiyas diýe. Çon keramat bir e, keramat olýaň özi bir zady. Çon Imam Rabbani rahmetullahi aleyh bir ýerlerde bir ýerde aýtýar ki bir ýarym keramat bolýar, ýa suwara mesaly zahir bolýar, şona tarafyň özi bilenok diýýär. Bir ýarym keramat jaýyz ki tarafyň özi öz keramatyny özi habary bolmasyn diýýär. Bu bir keşfi bir zat. Bula bir zady kewarahy şer'i bolsun, şer'i bolsun, şuň bir Kur'anda hadysda köki bolsun ýok. Indi ýene birje gürrüň bar. Meň wagtym bir muňa ezafa goýsam, sorag et. Şu wagt tagryban 14 dagyga ýarym boldy. Ajahun 14 dagyga kepledi. Indi sen ozal azrak kepläpdiň, indi ýene 3-4 dagyga kepläp düşünem. Hop, indi birje gürrüň bar. Asyl bir ýene bir wezahat bolmaly kanun şi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, El yeminu alel muddai El beýinatu lil muddai wal yeminu ala men ankara. Bir adam iddia etýär, Iddia etýän adam delil getirmeli. Ol bir adamyňky warahy mudda aleyh bolupdy, o delil getirmeli. Şu wagt sen tasarrufy bar diýip aýtýaň, sen tasarrufy barlygyna sen delil getirmeli. Tasarrufy ýoklugyna men delil getirmeli, bain wujud men ýene tasarrufy ýoklugyna kitaby fykhy doly men delil getirerin ki, ýöne ýöne fakat maňa şu şu zady aýdyp ber ki tasarrufyň sarahaten sarahaten Ölüň tasarrufy ba ba'del merk, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemkiňde bolsun, ýa owliýaňky bolsun, ölenden soň ol tasarrufy ba diýen gürrüňi fykyh kitapda maňa aýdyp ber. Meň edafam ondan belen kem adam, muşkil ýok. Sen näme diýdiň ahun? Ahun bähelke. Şu ýanka bir ibarat häki. Bir ibarat okydyk ýadyňda barmy? Zadyň hakynda. Bismillahirrahmanirrahim. Ýene-de Awam iki inşallah bir CD-ni gözlejek. Şer'i gaýda ähli sünnet şunda sema'i mowta behesap gail bolman şer'i rajihligine ştada bir ibaratlar gelipdir. Şony Hajy ahun başda bir Jan. Fakat mowzai ihtilafide ittifak edi gürrüň etme. Mowzai ihtilafide gürrüň. Indi biz eger jamy äkşi ihtilafy gürrüň diýsek bir nöwi Ýok, şi sema mowta. Rajih şi diýsek bir gürrüň. Biz ra'yi rajihiň yzynda gezmeli. Ra'yi rajih men nazarim şi diýdim boldy. Ra'yi rajih şi sema mowta biz gail. Kabul. Ihtilafy beýleki mantygymyzda beýleki kollan red etýänlerden çüri şuny bir muarefi etjek bolýar. Hiç işgali ýok ki. Sen onca refat ma'rifi Safi sadu çehel sede Ibaret Arabisini okyp durmaýyn. Wagty alýar. Bir hadisi getirýär, ştada riwayat etýär peygamberimizden. Wagty ki meyyit der kabr nehade şod ve yaran ve kesanış bazgeçten der hali ki sedayı kubiden kefşayşan ra ber zemin mişenevet. Şo öli öli daşarıdaki gelip göreliň kewşiniň sesini eşitýär diýip. Du ferişte siyah ve e, çeşm kebut benez miayet به نزد او میآیند که نام یکی منکر و نام دیگری نکیر است پس میت را می نشانند و به او میگویند پروردگارت کیست اگر مؤمن باشد گوید پروردگارم الله است خب Pes şöyle ölü, ölü ki iştada canı çıkıp gitti, kavra varanda şöyle şuur derki olmalı ferişteli de geliyor. Hatta dışarıdakinin zihnini eşliyor diye. Indi men özüme bir cay sual. Bärde awamyň zihninde de bir cay sual bardyr. Şu ölüler hemişe şu cüre şuur derki barmyka biz baramyzda? Hemişe barmyka? Olam şolar wagty pujiýandan sonra, dargandan sonra fersude bolupdyr, dargapdyr. Aslan zerre zerre kum bolupdyr. Şula, şula näjir şonuň da derki barmyka? Azaby kabirde hak diýilýär, şuň içinde bar. Azaby kabirde hak. Şola daimi kıyamete çenli azap çekýärler, azap çekmeli. E, rahat da cenneti görýärler de cennetde e, rahatyň tasawwury behişti zady görüp ýatjak. Wagan şu tarap duran zat näjirip derki bolmaly. Şu getirýär. صفحه 147 انسان روحی دارد که به وسیله آن کار می کند و حرکت می کند و این امور از آثار جریان خون در رگ‌هاست و در موقع مرگ میت همین روح را از دست میدهد و نیز حیاتی مدرک دارد یعنی روحی bir درک etýän bir haýaty bar diýe که با آن درد و شادی را حس می کند و همین روح مدرک است که شخص خوابیده و مست و بیهوش فاقد آن می شود Uklap ýatan şu ruhy ki derk etýär şondan aýrylýar. Nefsi natygaty behesap tasarrufatçy şondan aýrylýar. Hatta Allahu yeteveffel enfusa hine mevtiha velleti lem temut fi menamiha bir aýa bar. Hudaý Teala diýe ölüleri janlaryny kollen wefat edip alýar hem şonan ki uklap ýatanda bir ölü ýalak şony bir wefat etdirýän diýe. Indi leza wagty ki meyyet der kabr nehade mişevet hemin haýaty idrakiydi ba diýe ve mutenaim ve mutelaim mi Şonda bir asary behesap hareket de yok. Şonda idraki şonda ba diye. Manında kesi ki habide ve mibinet ruh ve hareketi heyvani ki muhtaç be qaza ve havas be u baz nemigerir. Bir ruhu yok fiilen. Ve meyyet azab lezzet ve be an ruhu idraki his mikon. Ne be vesile in ruhu hareket. O zaman şon tamam zerratı da biliyemi. Sonra bir hadis var. Peygamberimiz aýdypdyr. Enbiýanyň kollen cesedi de salim galýar. Hatta namaz da okuýar diye. Siz de kabul etýändirdiňiz ba. Şeýlemi? Emme awamyň diýe kulli beden dargany bilen sutun fagaratyň ahyrynda ajbu zenep diýen bir tüm kişijek şoň içinde zurriye diýen bir zat ba. Şu bir hiç ve tecziye bolmaýar. O zaman bazı men kitaplarda gördüm ştada Bazı indi şu kitapta geliyor tamam zerratı. Ha, madem ki zindagi pes از مرگ بسیار متفاوت با زندگی نوز پس معنی ندار که خداوند در اجزا و ذرات میت یک نوع hayatı خاصی قرار ده تا که آن جز عذاب یا سرور را درک کنه tamam zerratlarda azap çekip yatan bolsa olamalı derk etýän bolsa bolmaly. Hacı Ahun, sen ara düşme diýen ýöne düşmeli bolýar. Sen şu aç aýdyp duran gürrüň hiç gaýda sema mowtada repti ýok. Ilmi gaýba da rabty ýok. Şu ugrunda tertine zat ýok. Ýok. Gözle. Men şu zatdan yzyndan kepläp adam. Eger bar ahy şu Yzyndan nezer bere. Ýatdaşy. Ýatdaşy. Men awamdan çüri beýleki fergalardan şu arasynda getirjek bolýan. Hop. Indi bäzi bir nezer de bar. Bir nezer de bar. Bir nezer de bar şu sema mutany açyklaýyn diýjek bolýan. Bir nezer de bar şu suture tagaratyň ahyrynda ajbu zenep diýip şu hiç beter elimde sabit etýär şuny. Danyşmentli şol şehitlerin harat beripdir şu sabyt. Şunda näme hikmet bolmaly ki şu dargamyýa? Şu kitapda Ta'dil-i Şeriat we Tarigat bir erfani adam Allame Muhammed Bagay Muderrisi Balikimeýin Farsi Ta'dil-i Şeriat we Tarigat. Şunda ibaret getirýär şu diýe azaby kabr e, şoňa şamil bolýar. Şo da hiç bir iş dargamyýa diýip getirýän ibaraty bar şunda. Azabyň bäş saga ýarym boldy. Galanyny dike goýsaňyz. Masalan. Jan. Şoňa jogap bereýin hocam. Bir jelese men şony tapayyn. Ol ýaňky Yslamda terjime etdi-de. Molla Mazahun men görüň men. Hop oňa geçer men mutagyň bagşyň jaýyny nätip. Oňa geçer geçer. Hop ýaňky ýaňky bolan gürrüň ki azaby gabyr sabat etjek bolýa. Bi biziň aslan bähsimize rabty ýokdy. Muhammet jan ahun. Semai mowta. Başla. Ýok. O belki badygyny aýtjak bolýan. Hawa aýdyň. Başga bir gylyç metdi. Bizden jümeden aga. Bizden çirim aýdaňok diýjek bolýan da. Sen näme de bolsa. Boldy boldy. Ha biz Haw kollen monkerlere jogap berjek. Bir adam eke. Bol. Bol. Aýdy aýdy. Bir bir janibi gürrüň bir ýerine aýtjak bolsaň, ol gawrak şiki sen özüne bir judagana bir CD bolsaň. Bu ýa ola bilen oturyp munazara etseň, o gawrak bolýar. Ýöne şu wagt işlerde ýene bir ýamaş. Başla. Siz meselen ihtilafy diýmek gawy däldigini aýtjak bolýan. Räýi rajihiň yzynda gezjek bolýan. Siz arasynda ihtilafy-da diýip agzajak bolýaňyz. Ihtilafy-da men okyp berýän saňa ştada. Hawa ihtilaf bardy men-de bilýän. Biziň fykyhda Räýi rajihi aýdaýyn. Biziň ulamalarymyzdan Şondan defa etjek bolýan. Biziň Hawa. Şol rajih kowly bir terjih bermeli lazym. Kim terjih bermeli şony? Kim terjih beripdir şony? Aha, oňa o delil Sema Mowta sen şu wagt rajih diýýäňde, şony murajjih kim? Ştada. Sama Kimsin tercih beripdir? Hiç tercihi ýok. Ha, de, ha. Biz Semal Mowta gaýyl. Biz Semal Mowta gatyl, gaýyl. Ýöne bar ahy baý. Agaýyt kitaplarymyzda me şu kitapda berse terjimede şu dewisende getiripdir. Agaýyt kitaplarda getiripdir, şu hadisi getiripdir. Şondan süreyim. Hawa. Hawa. Öz muasir. Hawa. Sen gadymy we ine Allama Şami rahmetullahi aleyh metnun fi Semal Meyit red etýär. We fi muhalifeti lil Kur'an. Ýene baýym wujud bil Allama Şami bilen muwafyk da däl şu hakda. Hawa. Ýöne şuny aýtjak bolýak, biziň fukahalarymyzyň arasynda ihtilaf bar. Bawujudin ki men sema'i mowtany indel kabr gail, emma şu meň gailligime Allama Şami gail däl, sahibi Fathul Kadir gail däl. Düşünýäňmi? Birje gürrüň bar indi. Oňa Allama Molla Ali Kary jogap berýär. Inşallah şu gürrüňleri men weblagymda soňra aýdaryn. Soňra aýdaga, muşkil ýok. Indi seň aýtýan gürrüňiňe biz ihtilafymyz ýok. Hawa. Seň şu aýtýan gürrüňiňe ki, meselem marahy şu zarra-zarra bolýar, şolaň azap bolýar, azap jismi-de bolýar, şular azap ýetýär, bulaň hiç haýsynda biziň hiç bir dawamyz ýok. Hawa. Azaby gabrda hak, hiç muşkil ýok. Her fyrga ki warahy azaby gabry kabul etmeýär, biz şony gumrah bilýäk. Hawa. Her kim warahy teşeddüt edýär sema mowtaň hakynda, onda biz warahy birmejik kejrow bilýäk. Biz öz etigadymyz. Şon bir zady ki, Sahabaň zamanyndan bäri ihtilaf. Indi gelip biz bada hezar çarsa sal Hazreti Aişe we Hazreti İbn Omardan da kärek bilýän bolduk biz. Şeýlemi? Hawa, aýdyp ýazyň. Terjih bilen şu meselede kim şu mysala? Indi birje ýöne gürrüň bar sen iştade sen aýtýaň ki, biz diýek gola rajihiň yzynda bolmaly diýip aýtýaň. Siz maňa şun şun muşakkas ediň ki, iştade kim terjih beripdir şuny? Haýsy bir fakyh, haýsy bir ashaba terjihden kim terjih beripdir ki sema mowta bar ademe sema mowta rajihräk diýip? Hiç kim terjih beren adam ýok. Sen baba sen maňa kök edip ber. Biýa bir gürrüň ýazda goý. Indi Allama Şamyň gürrüňini bir matlap getirýär. Şa matlabun fi simal meýitil kelam. Wa ammal kelam falyenel maksudu minhu al ifham wal mawtu yunafihi wa la yaruddu ma fi sahih min qawli li ahli al qalib badr hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan fa qala Umar atukallimul meýit ya Rasulullah Matlap simal meýit hakynda ki maksud şundan şu ki ölä çüdürmeklik Kişi bu murafaty bar sema mowta bilen. Wala wala yaruddu ma fi biyadihi ma antum bi asma minha sahih min qawli li ahli qalib. Şol ahli qalibe Hazreti Omar aýtdy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, "Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum hakka?" Aýa siz. Rabbyňyzyň eden wadasyny hak tapdyňyzmy? Fekale Omar, Hazreti Omar aýtdy, Etukellimul meýit ýa Resulallah, ölüň öli bilen gepleýäňmi ýa Resulallah diýip aýtdy. Kale aleyhissalatu vesselam, Wellezî nefsî biyedihi. Kasam bolsun ol bir zata ki meniň janym onuň elinde, Ma entum bi esma min haula. Siz olardan ma eşgüjräk däldirsiňiz diýýär. Ew minhum ýa olardan. Fakat ejab anhul meşaýyh bi ennehu gaýru sabitin. Şi gaýra sabit diýýär meşaýyh şuny. Ýagny min jihetil ma'na we zalike li enne Aişete raddethu bi kowli taala we ma ente ente bi musmin men fil kubur. Inneke la tusmiul mowta diýen goly bilen diýýär. Ştada näme? Ýagny Allama Şami gelip-de ademe sema terjih berýär. Biz muňa gaýyl däl. Biz biz muny dawamyz ýok.